Bismillahirrahmanirrahim. حکم جلباب و اهمیت حجاب شرعی در اسلام. موضوع این جلسه مقام زن در اسلام. سخنران حافظ امان الله خوند یلمه. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, bir mowzugy ki jamaada şu günki gün şoň üstünde muhtelif risalalaryň üstünden gürrüň bolýar. We bir çeşit şubahatlary we sualatlary we musulmanlaryň zehninde bar ahim şu form hutur etmekine sebäp bolýar. O nämäň gürrüňi? Gürrüň magamy zen der dini islam. Islamda zenanaň magamy nagadar? Nähätdi şu zenana ähmiýet berlipdir ýa ýok biähmiýet goýlupdyrmy? Haýa zenanany fakat bir öýde ýeri-çeri dogurlaýan, oglan-uşak gözleýän şoňa meňzeş edipdirmi ýa ýok yslam şu gelipdir zenana başga bir ärzeşe magam beripdirmi? Muny biljek bolsaň näme etmeli bolýar? Bir mydar yzaňrak dolanmaly. Bir mydar daş-töweregiňi gözlemeli. Bir mydar gablel yslamy gözlemeli. We bädel yslamda şu wagt bolup duran ýagdaýlary musulman dogan gözlemeli. Gablel yslam, ýagny şu wagt şura goga iki kafirlaryň üstünden bara hem şu meseläniň üstüne orta oklanygyny musulman dogan bi hiç onman ýagny hakykatdan bir zat bolsa bu ýez hakykat ne borda diýe hakykatdan oň burnuna ür iti kakmapdyr musulman dogan. Belki bir çeşit şobahatlary şu form aýdypda Musulmançylygy musulmanlaň zehnine bir agap uftada bir zat diýip jelbe berjek bolýarlar. Gabl islam musulman doganym zenanalary, aýal doganlar siz gulak asyň. Zenanalary gyzlygynda diri gömerlemişdik. Hemçinaniki şu wagtda Hindustanda wagty bir adamyň bir zenanaň adamsy ölse şu zenanyna nagadar ýerlerinde bileje şu zady otlaýarlar diýip. Dykgat et birle, birlesi şoňa. Zenana, gyz oglan uşaklary dirje gömerlemişdik. Emma aýa yslam gelip şi teleke ganuny siz heleýleň hakynda aýyrdymy ýa aýyrmadymy? Yslam geldi Kuran öz pak kelamynda Allah Taala bir däne mahsus suraň adyny zenanalaň adyna at dakdy Sureýi Nisa goýdy. O tarapdan başga bir suraň adyny zenanaň adyna goýdy Sureýi Merýem dakdy. We zenanalaň bar hem özüne degişikli gürrüň, bir mesele talak bar ki şolary bir zendegiň daraň diýen nejat bermek üçin oň hakynda jüdägäne bir baryň şu suratynda hokum karar berdi musulman dogan şony. Pes yslam gelipdir nagadar zenana erzeş beripdir. Eger ehýanan adam sözi oňuşmasa hulu diýip bar hem bir munda malyndan berip özüni azat etmeklige bar hem ýol goýupdyr. Gablez islam Zenana bir miras diýen zat ýokmuşdyr. Halyki Kuran gelipdir Welin-nisai nasibun mimma terekel walidani wal akrabun Zenanalaň-da hissesi bar, enäň, atanyň maly hem goý özünden goýup giden zady. Zenanlara gably yslam miras berilermişik, miras berilmermişdik. Miras ki jaýynda dursun, zenanalaň özün miras alarlarmyşdyk. Biri ölende, indi zenanasy burulyjy ýoty, täze adamsyny eline beripdir, daşyna çil çaga oglan uşak. Indi muň ygtyýary özüne geçmeli-la, ýok. Gelipdi aňyrdan şol ýaň adamsynyň dogany, gelipdi barahym şoňsuny barahym şo suratynda bir çadyr bir zat oklap meň kişi diýenden soňra şoňky bolýamyşjyk çet öýsün çet öýmesin ta ömür saýa şo bilen ýaşamalyk musulman dogan. Emma gelip yslam bu zatlary men etdi we la ýahillu lekum en terisun nisa diýip Allah Taala şu kanuny küllen barahym näme etdi küllen aýrypda zenanalara bir azady berdi musulman dogan. Zenanalara gabla yslam bir ehtiramy ýokmuşdyk. Ki olar barahyň işlerine zatlaryna gelsinle, şu turda şereket bersinle, Kuran gelipdir we aşiruhunne bil ma'ruf, siz şu zenanlar bilen gowulyk bilen dogry suratynda näme ediň, adab ýa muaşeratyňyzy, oturmagyňyzy, turmaklygyňyzy, zendegiňizi şular bilen dogry suratynda ediň diýipdir. Hatda ýehudiler, hadysda gelýär, ýehudiler öz ýaňky zenanlar haýz bolanlarynda külen şolar iýip-içmerdiler. We şoňa meňzeş hatda şo bilen bir otagda ýatmany Şu suratynda şolar bir nejis görerlemişdik, emma gelip yslam bu zatlary aýyrdy musulman doganym. Belki jennet eneleň aýagynyň aşagyna diýip aýtdy. Hatda sahaba gelýär, Ki ýa Resulallah Huda men kimiň hakyny ödemeli? Enem möhümrakmy, atam möhümrakmy? Pygamber sallam eneň, eneň, eneň soram ataň diýdi diýýär. Üç tarap enäň adyny tutdy soram ataň adyny tutdy diýýär musulman doganlarym. Pes yslam gelipdir, zenanlara çyndan erzeş beripdir. Ondan soňra-da bäri gözläňde Pygamber Huda aleýhissalamyň neslini Allatagala şoň gyzynyň üstünden, zenanalaň üstünden näme etdi pygamber zenanaň üstünden gelip şu ymmatda bara hem jary edip, ahyrda-da Hezreti Mehdi razyýallahu anhu şol pygamber Huda aleýhissalamyň gyzynyň bara hem neslinden boljak. Ondan görde bir zat, yslam gelipdir. Erkek adamlar zenanlara hyzmatçy edipdir. We bima anfaku min amwalihim. Dogry erkekler öýde bir sazman derekli, bir hanabadaň bir edara etmek derekli bir hanabadaň bir bir riýasatyny erkek adama beripdir. Ýöne şoň gybalynda-da zena erkek adamlaň boýnuna goýupdyr. Näme etsin? Ki zenany iýmesi, içmesi, zat etmesi, we bima anfaku min amwalihim, şo mallary harç etýärler derekli Erkek adamlaryň boýunlaryna ki näme, zenanalarynyň marahym ýa zenanasynyň marahym nafakasyny bersin. We hatda sogaby gerek gahada musulman doganlar. Hiç bir yslam zenanany öýde turanlygy derekli hiç wagtda kemçilik etmäpdir. Sahabyýa gelýär, ýaňky Esma binti Ýezid Ensary gelýär, Pygamber Huda aleýhissalamdan şu meseläni sorapdyr. Gelýär, Pygamber sallam ýanyna, Ýa Resulallah, şeýle şeýle men bir topar bir güruh zenanlaryň tarapyndan geldim. Hawa, näme üçin geldiň? Onda şeýle-şeýle biz zenanly öýde. Oşpar biz iýme, içme, bişirme, düşürme biziň işimiz. Oglanjyklary götermek biziň işimiz. Oglanjyklary dünýä getirmek biziň işimiz. Olary ýuwmak, zat etmek biziň işimiz. Şu porun biz fakat öýde bolýas. Emma erkekler bar, juma gitýärler. Günde bäş wagt namaz jemagata gitýärler. Her gadamlaryna şu porun sogap. Jihada gitýärler, halan wagtlary umra gitýärler. Halan wagtynda haja gitýärler. Halan wagtlary halan iş edip gezip ýärler. Emma biz öýde esir bolupdyr şu suratynda, onda Pygamber salam oňa habar berdi diýä, ke şeýle şeýle sen gabatda gulak as we barda şo heleýlerde aýt, ke şeýle şeýle erkekler näme etseler, näme sogap etseler seň zenanyna seniň adamyň daşarda näme sogap etse barabar barabar şonuň etýäniň sogabynyň barabaryna näme etjek Allah taala size ejr padaş berjek diýipdir musulman dogan. Otam şo taýdan marahym Zenan erkek yslamda barabar näme taýdan Allanyň hitaby gezek galsa, imana gezek galsa, jennete gezek galsa, jähenneme gezek galsa, sogaby gezek galsa, ebadete gezek galsa, bendigi gezek galsa, heleý erkek bara hem barabar. Belki heleýleň derejesini nagadar muratlarda asanlyk bilen Allah Taala olaň sogabynyň artykmaç bolmaklygyna zemin musulman doganlym ama ahetdir. Ýani bara hem ijat edipdir. Emma gereýli şu garbylar ýeke şu günki gün Şu zenanalar azady bolmaly, zenanlar her erkek bilen deň bolmaly, olaň maksady näme musulmanlaryň? Olaň maksady şi azady şuar bilen zenanalary daşary çykarjaklar. Ol zenana iki öýde oturmaly, adamsynyň getirenden eline näme padyşa ýalak bolup iýmeli, ony barjaklar munşi goýjaklar. Ony barjaklar tükände oturtjaklar. Ony barjaklar bazarýabyýa iberjekler. Ony barjaklar mujrigeriýe iberjekler. Oňa barjaklar 1001 şoňa meňzeş işleri ki, zenananyň marahym bir aslan bir hiç bir zadyny gelşenak, şony getirip häki mugtjak iýmeli zenanany jamaa çekip ummeti yslamyň gelip marahym fesadyna sebäp bolýan zatlary şu şuary azadiýe musawat bilen şu suratynda gynansakda marahym olar biziň nagadar musulman doganlarymyzyň marahym galat fikre düşmeklerine sebäp bolupdyr. Bir wagtlarda garbylar soradylar diýýär. Garbyň ulamalary, garbyň ýaňky saýnsdanlary, garbyň professorlary zatlary ulamaýy yslamdan sorapdyrlar, ke siz näme diýip zenanlary öýde saklap, zenanlara azady bermeýärsiňiz? Ke her erkek deň bolmaly. O-da ynsan, bu-da ynsan. Näme diýip şu öýde bolmaly, näme diýip şu perdede bolmaly, näme şular judagän oturmaly, näme işler juda bir bileje oturyp bolmaýar, şu forma edip bolmaýar. Siz näme diýip şu musawaty hele erkegiň hakyny barabar etmeýärsiňiz diýip aýdylanda, Ulamaýy arap jogap berdi, diýýär ki, aga, muşkeli ýok. Biz hemme zady bir etmek bolsa edeýli. Emma bir etdiň, bir iş etmeli işiňiz bar. Siz şony ediň diýdi. Näme iş etmeli? Onda siz heleýleň bilen erkekleň sesini bir ediň. Heleýiň sesi erkegiňki ýalak çyksyn. Erkegiň sesi heleýiňki ýalak çyksyn. Şu boljak zatmy? Boljak zat däl. Pes Allatagala heleýi bir form ýaradypdyr. Erkegi bir ýaradypdyr. Ikisini des-deňlik hemme gawanynda deň bolmaly. Musulman dogan bu bir zat eke zenany erkek adam bar ahim sesi kabul etmeýär. Ýaňky aýdan gürrüň heleý erkek yslamda barabar. Näme ýaňky aýdylan zatlarda barabar. Emma ebadata gezek galsa ebadaty barabar. Belki ebadatda Allah Taala zenanalaň bar ahim nagadar ýüklerini ýeňledipdir. Ine hem şu wagtda Namaz erkek de okymaly, zenan da okymaly. Emma zenana aýbaş bolanda ýa ýaňky nifas oglan dünýä gelende okymaklyk gerek däl diýipdir Allah Taala. Zenanda araza tutmaly, erkek adamda araza tutmaly. Emma ehýanan aýbaş bolsa ýa şoňa meňzeş bir ahim oglan dünýä gelse tutmaklyk gerek däl diýipdir Allah Taala. Belki hajy Beýtullaha gitmeli, farz bolupdy, mährem zady bolmasa, oňa musulman dogan gitmeklik gerek däl diýipdir. Belki bar ahim şu suratynda Işlerini beter ýeňledipdir. Emma sogaby gazan gezek galsa, gazanmaklygy gezek galsa, Günä gezek galsa, o zatlar näme? Heleý erkek barabar, belki heleýleň derejesi musulman dogan yslamda bar ahym, ýokaryk hem galdyrypdyrlar. Ýa gelýäs Kuranda, Allah Taala hitap edipdir erkek adamlara. Erkek adamlara hitap bolşy ýaly, zenanlara-da hitap bar musulman dogan. Innellezine yubayi'unke Biçek ol erkek zenan erkekleri ki Resuly Huda bilen beýet etdiler. Beýet etmekligiň hakynda erkekleriň hakynda aýat bar. Zenanlaryň hakynda aýat bar. Ýa eýýuhan nebi, iza ja'akal mu'minatu yubayi'nake. Wagtyky imanly heleýler gelseler, ki sen Resuly Huda bilen beýet etjek bolsalar diýip bar, jüdägen Allah Taala aýaty Kuran getiripdir. Sogap bermeklige gezek galsa, men amile salihan min zekerin ew unsa diýipdir. Heleý erkek diýipdir Allah Taala. Her gaýtyn jüdägäne bir ýerde bar ahim, juda-juda bar ahim Allah Taala şuny at tutup aýdypdyr. Azap bermeklige gezek galsa şeýle, Liýuazzibel munafikine wal munafikat diýipdir Allah Taala. Erkek munafyklary, zenana munafyklary Allah Taala azap berjek. Wal munafikune wal munafikat. Erkek munafyklary, zenana munafyklary diýip aýtýar Allah Taala. Oşa suratynda El mu'minune wal mu'minat, erkek mu'minler, zenana mu'minler diýip Allah Taala näme etýär? Jüdägäne at tutupdyr. El muslimine wal muslimat diýip Allah Taala jüdägäne at tutupdyr şu suratynda. Ýa-da gelýär, Allah bilen Resulyň dininden çykmaly dälmi? Hawa çykmaly däl. Heleýler juda, erkekler juda edilen zat ýok. Wa ma kana li mu'minin we la mu'minatin diýip Allah Taala. Hiç bir erka imanly erkek adam we hiç bir imanly zenanaň haky ýok diýipdir Allah Taala. Şu suratynda bar ahim, Allah Resulynyň aýdanyndan çykmaklygy diýipdir. Ýa gelýär nauzbillah zina bolanda ez-zaniýetu wez-zani Zynakar zenana, zynakar erkek adam diýip-de Allah Tagala at tutupdyr. Ogurlyga gezek galsa, Es-sariku wes-sarikatu, ogry erkek adam, ogry zenan diýip Allah Tagala şu suratynda bar rahym at tutupdyr. Bir surty külli sen bana külli Kuran gözleýäňde, Allah Tagalanyň ýanynda sylagly bolmaklyk, hormatly bolmaklyk, ýakyn bolmaklyk heleý erkeklige däl. Belki inne akramakum indallahi etkakum. Siziň aňry bir sylaglyraklaryňyz, hormatlyragyňyz, Alla ýakynragyňyz kim? Heleý erkek diýmäpdir Allah Taala, Alladan gorkýanragyňyz. Her kim Allahyň aýdanyna görä, pygamberiň aýdanyna görä bolsa, şol Allahyň ýanynda sylagly. Şol Allah Taalanyň ärisi musulman dogan. Otam şo taýdan bar ahym, yslam gelipdir zenana bagam bir magam we dereje beripdir. Neýinki bar ahym onuň derejesini azaldan bolsun. Elbetde bir zat bar ýöne. Näme diýip mirasda zenanalar azalýar? Eger bar ahym, Wagyn yslam haky raýat etýän bolsa. We näme diýip bir erkek adama dört däne heleý almaklyga ijaza beripdirler, emma bir zenana dört däne erkege barmaklyga ijaza bermäpdirler. Inşallah muň hakynda başga bir bölekde gawy suratynda inşallah taala towzih berip inşallah bu gürrüňi açyklap düşündireris inşallah. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.